Salam kadar kuşlayıcılar. İlk birinçile bizim kanalımda yazmayı unutmayın yetinmeyler. Ve bugün sizin bilen seyrek doğuş şeylerimi sapa geçmekçi açan oyunun devamına karşılaşan biri kuşt veriyor. Ve karşı taraftan kuşt vermek bilen cevap veriyor. Ve gen oranda adımla şuun tapamızın birinci bölümü 7 tane misal tayarladığında şu 7 misalda da karşılıklı küçük veren taraf yeni sıralanıyor. Nesbayetiden başlamakçı aklı atında verse ölçüp açıp küçük veriyorlar perdeden sağı. Ve atan perde topuluyor. Göreme aklı uçan yalıyonu hakikatte atta ve eskatı yervet göçüm. O derek aklar saatini Daykawa göçmelikenler. Teavat tavastan soň karar başlar we çösünde ýatyrýarlar. At bilen dörtten goşa küçük berýärler. Ahir bir küçük berýärde karar goşa küçük berýär. At bilen hem perdine matçya. Saýy daykawa perde ki saýy perde ki ýatýar. Eger ahir şany daykawa sonu perde ki saýy perde başdan ýatyrýar. Aslında bu karşılıklayın kuş vermek karasın göçüp bolýar. Indiki koyun bu hasır ýokarda onların buloyun 1977-nji ýylda Tallinn'in halkara ýarşyna bolan oyun Akmalyda Powtya inen karada kýarnyr oýnaýar. Şahada aklarda gowasy bar eken atdaly ruhyny kesmek üçin bu perde ata topulýar. Evet taýyp bolanak ruh bilen sevaply ruh ýeti tutýar. Ýa-da atefal tawasda ona atefedi kuşberýär we aklar atyberyp ruh tutýarlar, uçanlanýarlar. Attardan soň garalar üçin gowy jogap perde falty oda aklarda ýaşalýar. Ben son oyunun soňuna agyrmalarly mallarlyň oyunun soňuna bir piýada tartykma salýar. Oyunda aklar şeýle atynja ýaşy geçipdirler. Ýal taýyp ikmara birden topuljak bolýar. Atyn sarşagy perde hem ruha kararym doýup gurýar bu ýerde. Perde baýa doýup indi aklar şanjawra açmaly eken. Deň oýundan deňra oýun. Ýöne aklar ýalňyş bir gödek ýalňyş goýar. Perdede dörtten küçük berýärler. Indi ýanky diýişimler küçük berileni karalar at bilen Awras tekedigen alyap ýalar we şol wagtyň özünde perde onu açyp sağa küçük berýärler. Üstüne ruhum perde topulýar. Ahir turun boyun turýar, perde diýýärler. Buloyun 2005-nji ýyly kışyn ýolda Glenalan arna Ýewropa çempionatyna bolan oyun Akmarlarda Zawahishvili karada çimiri toýnaýar. Ikiden beri küçük we şu ýerde karalar ýa ruhyna dördi bolsa, karalar oyunu gowy ruh soýçy atda ýaşaryp bilýär. Indi perden atyp perden ruhda ýaşar, ruha bir setirden ýatyrýarlar. Eger de aklar ruha dört köçüne açyş sonra kararda şuraya gowy tabias. Ýöne oyunu çmilite karşılmaz ýagdaýda perden dawaşy alypdyryp ýa-da aklarantan indi öz goýuran ýalňyşyna düşünüp uturanyny boýuna ýatyary o plany çmiliten awrdan ýatyrmak eken. Ýöne awrdan küçük berdim, ne garar küçük berýär. Aklyň ruhlaryny ýapýardy, perde onu açyp küçük berýär. Küçük berip, şeýputsa utsalmaýarlar. Bulan 1977-nji ýylda öz Osmanly oynanan oyun Akmalyda Dehkanow karada Ýusupov oýnaýar. Karalar oyunu perde alty üçin aklar pikir etdirýär, perdeni çalystama oyunu mutulsa at ruhdan gowşak diýär. Eger perdeni badörde görsem, onu bir göçümde sağım ýatyrýarlar diýär, uturuny boyun artdyrýany. Çöýüt gatyr ýerdemedlen aklar uçuntyp durýar şeýle.
Utulum etmen za dört göz küçberse ahlyr utuyan eken küçberse ne piyadan karar küçberýär, ne ahlyr amal küçberýär. Perda topulayan o saha açıp küçberýär perden perdini alsa atifaltdan yatırýar. Eger de karalar Zabäş göstoni perdiýe tekden küçberýär, perdi alta atifalt yatırýar. Bu insan mümkinçilik atsa dört küçberini ýa-da ruhuny tutar, onu atifaltdan küçberýär, perden perdiýe göçüp yatyrýar. Şo Watynyň ýurtulmy etdirdi ahlar, utuşar eken gopur eden bolsalar. Bul oýun 2014-nji ýyly 18 ýaşyny gyýlan arasynda dünýä çempionatyny Güney Afrika Respublikasyna bolan Akmarda Veli kararda Kazakstanly Dinara Sadokatova oýnýar. Dinara Sadokatova bu çempionatda 11 utukdan 10 utuk toplap dünýä çempionu boldy. Diňe koýunyna deňetdi. Şu oýuny birinji gösüne görkezmeli. Tabii ortada ama şu Sicilyan gowranşynyň Seveningen sistemasi 1982-nji ýyly Moskwada o Tevtara ýarşyna Kaspar Prinzorna şu variant katy köp oýnalýar şu ýarşda. Esasy ölçüm etfäs hem şerde bir tuzak gorkozak etme ýarşy ahlyr atef çöçünü karalar piyadan çarşıp ton pilyal telmeli ema atsa dört gelayfeler şu yerde. Neşo diyandı doğum. Ona ahir pil savra çayalır. Ferdi balta, savaş var atifka ruhlan olup, son atta vesini hazır pilye çöçüp perdini tutacak olyaklar. Karar alta pillen alya, perdi kasta badört köçüp atın tün doğuyalar. Almalı olya, onu pil alyaklar. Sonda altı piyadan ve atın küçüp, F8'lik ruhumun utuşalanyalar. Oyuna ahlar efiyordu dayı, çarşılar, atlarım, perlilerim, şu ýagdaýda ahlar ruhadyn davra gelmeli. 1974-nji ýyly Nice Olimpiadasyna Parma bilen Mikhail Talar arasynda bolan oýunda şeýle boldy. Bu iki çösüm soň iki tarap deňler adylaşdylar. Ahlar bularny piltada götürýärler. Karar atsa dört götürýär. Piltada errot götürýär. Ýa garalan oýuny mesemärim gowy berdi. Bu ahlyr ýördiň şo ýalňyş plany dowam edýärler. Pil bolçyla, pil savaş. Inem ahlyr etjek bolýan şulekenler ruhda ýedi. Açyp küçberip ruh aljak bolýar. Emma bu ölçümýärden çykypdyr. Kararat bilen KZTK diýilen aly bekleýärler. Bu pilden açyp küçberýär. Ahlyr şonuň boýuna ýa şahsyra ruhda ýedi. Bu şeýle karalan bir ruh artma sanaýar. Bu meseleni bana 2004-nji ýylda Singapurda şu Anglo-Chinese İngiliz-Xitay mektebinde Ermenistan tälimçi Tigran Gözalyan orkazdy. Ahlar başlap bir köçünde ýatyrýar. O çöldürjü gatowadan. Ahlar perdi alty ötýär. Karalar küçberýär, efisden küçberýär. On ne küçberine ahlarym küçber ýatyrýar. Kara perdin açmada duranyny ulanýarlar da. Eger-de birinji ölçüm perdi alta pillen urup küçberýärler. Onu ahlarym pillen urup ýatyrýarlar. Ýene perdi açmada dur. Hem eger-de karalar birinji ölçüm perdi alta açsalar, onu perdi alta urup ýatyrýar. Indiki etüdi Galaşyk tarapynyň düzeni tut 1960-njy ýylda maňa Malaziýaly tälimçi Jeksthan gorkutdy. Çöldürjü gatowadan karalar ruhy epsos küçberýärni ahlar asap utýarlar. Ahlar ilki 3 piýadadan pida edýärler. Ýedi, ýez, döç we töçüp inni sağa gaçýa ruhum ýerinden kowalýar, şantyp durman. Bu kaçıp onu ne elýär, yeni ýerine edýär. Zöwçalýar yeni ýerine, ýani perdi frankdan değil, safrandan perdi frank edýär. Indi karalar şu ýerde aşdaky ruh alyp bilen ahlar ahlyr piýadany perden çykdy da ýatyrypdy, ruh çykdy da ýatyrýar. Şoň üçin ruh ýene howlamasyny dowam edýär. Neň soňra şu ýagdaýda ene karalar ne
İnsan gelene kuşt berýärler, aşypdan başga kuşt ýok. Ne kuşt berileni ýene ýaňkytyjmar aklan ruhlanalyp, kuşta kuşt bilen jogap berip ýatyraýarlar. Tapamyň birinji bölümi şu meseleden ibaret. Hatırly kuştoýjylar, biziň kanalymyza ýazylmagy unutmaň. We sapakda gowy täsir aldyryp umyt edýärim. Indi sapaklar durşança hoş sag bolun.